Ässeşler. Säw. Garýagda birinji gedek 1942-nji ýylyň oktýabr aýynyň ahyrlaryny fronta düşüpdi. Şo wagtlar Voronezh şäheri üçin bolan galgyn söwüşler duruşup, iki tarapam okoplar, garymlar galyp, gorunyşy taýýarlyk görýärdiler. Garýagdy taýyn okopa gelip girdi. Şoň üçinem we uzun giden ýegrem bugram her iki ýerden şahalar aýryp barýan garymlaryň nähili kynlyk bilen gadlanlygyny o bilmeýärdi. Dogry ol bu arada pikirim etmeýärdi. Noýabr aýynyň gelmegi bilen howada birden gaty sowap başlady. Rotganyň bolsa bir komanda punktynyň başga taýyn ýerkimesi ýokdy. Urusuzlar gizetin 2 sagatdan, 1 sagatdan çalışyp saksylykda durýardylar. Günnüdem kim ýatyp dynışdan alanlaryndan soň okobyň içiniň garnary salýardylar. Akoplaryň üstüne batyrýardylar. Ýem doňmaga başlan ýeri lom bilen, palta bilen çapyp ýerkimege diýardylar. Gaýly ýerli günlerde akoplaryň içi her 2 sagatdan gardan dolýardy. Şonuň üçin oraň üstüne batyrmaly boldy. Bu bolsa gatna goýaly aýtada nahar daşamagy kynlaşdyrdy. Akoplaryň ýalpagrak ýerine arkada termosly ýa goly biderli eskerler diňe bir kulüpdel, hatda köp ýerleri emedeklep ýörmeli bolýardylar. Emma hemmesinden kynam kümeleriň üstüni ýapmak üçin naw daşamakdy. Ona akopdan çykaryp ýokary bilen getirmek, ölüm bilen oýnaşmakdy. Akobyň içi bilen getirmek bolsa mümkin näli. Onuň dar, gysga ögrümlerini naw iki tarapa dirilip, onu gymylladyp bolmaýardy. Emma getirmegiň gerekliginiň güýjüni aýtmaga da söz ýok. Çygy kepemeýän şinerler, keçädikler gizetine saňa turup doňup, urusuzlar guta gaplaryny ýalyp durýardylar. Emma buýurýardylar. Şonuň üçinem olar her diýerler hedi we diýerler gül daşaýardylar. Garýagdy öýde gelmezden olar öz ýurdaşlarynyň çeken dämetlerini diňe şondan soň gördü. Noýabryň 5-nde alaýtada sowurguny güýçli ýel turup garýagan gijeti, garýagdy ilk akşamdan saksy durmaly boldy. Goýa bilgeçdeýin ýaly. Ýel duşman tarapdan turup gödüň açyp bolmaýardy. Az wagtyň içinde gar akobyň orta birinden geçdi. Hut o nädim öň ýaryndaky adamym görmek mümkin näli. Ýeli ýerkimelerin ýoklugy, soğuğun birden berkemegi akoba täze giren garýagdyny gaty darykdyryp başlady. Munyň sözüne de bir gezek propusk diýilip beýgirlerine jogap berilmedi. Hökman ataýmalyp täze buýrugyň gelmegi. Onuň ýüregine kişi mümkinlik almady. Garýagdy gorkak däldi. Gaýtam tersine, onuň mylaýym howalarda buktoklaşyp ataşmak, naýdaraşmak höwüdenmedi. Emma häzir garýagdynyň göwrümi daraldy. Hatta onuň Türkmenistanyň ýyly howasyna ýögrenişen, şu häzirki tötäninden ýagy turan soğuğun içinde gagşap durmagam juda soğukdan näli. Ol gagşamaýardy, sanraýardy, üşemeýärdi, derleýärdi. 7-nji noýabr bayramynyň ýakynlaşmagy sebäpli iki tarapam hemme duýdansyzlyklary oňordugundan güýçli taýýarlyk görýärdi. Soňky günlerde alaýtada şu gün saksylaryň sany 2 artdyrylyp, aýyrlygyna bir-birini beter buýruklar çykýardy. Asliýetini aýdarynda garýagdyň sanra diýen zatlar şulardy. Bir öwrümde garýagdynyň bir ýol durýardy. Şo wagtlar tähel gepleşmäge, derdinişmäge adam tapsa, ýüreginiň açyljagyna oň açyk göz ýetýärdi. Beýlede dursun. Hatta şo wagtlar göňüň garşysyna duşmanyň bir sürüzi peýda bolsa, garýagdyn pulemyotyny agadyna öwürip senne ýok, menne ýok, paýrady berdi. Onda adam gyzylanrak boljak. Emma hiç tarapdan gara bolmady. Güýçli şemal şuglap, garýagdynyň ýakasyndan depedenden gar guýýardy. Onna munna minler sygyryşyp, uzakda bir ýerde ýarlýardy. Akly gyzylly trassir oklar, akoplaryň üstüne gyrdyryp iki tarap uçýardy. Emma garýagdy doňun ýaly bolup, öňündäki bulaşyk tümüň içine putu seredip durdy. Şeýlelik bilen aradan epes wagt geçdi. Munyň smenasynyň çalışylmaly wagtym goýulapdy. Enedil şo wagtyň özünde ýakyn bir ýerden hümürdeşlerini ýaly boldy. Garýagdy duruşuna göz bilen gulagy görüldi. Ýüreginiň gürsüllemesem galdy. Beýle jurnalyn ýörmeka ýa faşistmeka. Munyň beýle pikir etmegiň sebäbi faşistleriň akoplarynyň bolaýsa 150-180 metr öň ýanlaryna dygy. Mylaýym howaly günlerde garawol sakçylaryň diňe garawollyk üçin duşmanyň sakçylary bilen gyýgyrşyp söýüşýänliklerini ol beretdi. Ol bulardan ähtiýaç etmelidir etmeýärdi. Emma häzir iş başgaçady. Şo wagt öwrümden terkeşip iki tane gara göründü. Dor props diýip garýagda ýerdi.
Olaryň öňden gelýän pestejig ýugoşdyk bilen jogap berdi. Şu hili garatadyň içinde olar garyagdyň özünden gatky ýygyryp jogap beren ortalardy. Olaryň sesiniň bugün duşmany eşdiljek many ýokdy. Onuň garyagda meýerim bolşy ýaly o gelýänlerde meýerimdigi bellidi. Emma şeýle de bolsa, olaryň gozarlyklary ýaly ätiýazy elle taklamagy, olaryň ýöneköý saldat därligini bildirdi. Olary madaly tanaýança garyagda awtomatadyň agzyny gedäp durdy. Garyagda pulemyodyň ýanyna duranyny awtomatly durýardy. Ol gelin polkyň agitatory mayor Krasnovdy. Ol ýöne aratmaşykçy bilen postlar aýlanma üçin gelipdi. Ol şeýle adamdy. Munyň ýary bulaşyk günlerde ýöň sepgitden aýrylman, postda durun urusujylaryň her biri bilen aýratyn gurulmuşardy. Ýoldaş mayor, ikinji rotanyň gödäwçisi pulemyotçy Sarif diýip garyagda raport berenden soň mayoryň arkasyna kakdy. Berekella, durmaň. Sarif diýdiňmi? Familiýaňy. Bu haýsy Sarif diýip aratmaşyk şaýlyny. Biterak gel ýoldaş mayor türkmen. Ha, dogry ýadyma düşdi. Men bu türkmenlere beletdirin. Gurtdur bular, gurtdur. Menem arada bayramarly ýaşapdym. Sen özüň nireden? Men Aşgabat ýoldaş mayor. Sen adyň Muhot mudur? Ýok garyagdy. Dogry, o başga bir türkmenli. Ha o biziň batalýonymyzda başga da bir türkmen bar. Onuň ady Muhot. Gaty dogumly ýigit. Ony razvedkallyk. Häwşaň okmy? Sarif, bugün kowan görýärmiň. Gaty puta diretdiň puta. Hiç urukdan düşmegin. Anha 3-4 günden yer kümelöňi taýýar bolar. Ondan hakit peziň başyna ýylanarsyňyz. Dorokluňyzdan guradyp bilersiňiz. Emma bir zat ýatdy saklaň. Kıyınçylyk bir biziň başymyzda däldir. Olan güni bilinkiden hem kıyındır. Ýöne görün. Şunun ýary gününe biziň bayramymyzy bimada etjek bolup, ora oňuny uşak gopun turup soraram mümkindir. Şoň üçin şu günler aýratyn üçgär bolmak gerek diýip garyada düşündürüp berdi de beýlek postlar aýlanmak gitdi. Onuň 15 ýaşly oglunyň kyýaly pestejik boyu akopdan taýlanmaýardy. Şonuň üçin ol egiljek büküljek bolup adarda galmaýardy. Garyada onu görenden doganyny gören ýaly bolup öwrüm giňedi. Onuň dogumly çalatyň hereketi, ýergirip batly eplemegi, tegelecek gazyl ýüzi, sary kirpeklije, kidijik gözleri, ýarym metr ýygy bilen süýrenip gelýän plaş palatkazy. Bütün bolşy gelýän ýagyny bir özi gaýtyrajak ýalyp durdy. Ene onuň häzirim beýlini çenini gary batyp gelmegi toý gelen ýaly boldy. Geçip gitmek bolsa toý sogurun ýaly boldy. Emma şeýle de bolsa. Inne garyagdy özüni kim dürsepdi. Hatta ol şu mahala şenni kellesiniň bir garşy korsundan garyň sogurganyny böwüsip, şulap geçýän dürli renkli transfer oklaryny duýmaýardy. Ani gaýnyň oklary görüp kellesini egen bolýardy. Üst başlaryň awtomatynyň öplemyotynyň garyny kakışdyrdy. Mayor dogry aýdy. Olary bizden hem kıyınlar. Bir de anha agaç taşap yer kümelemediň üstünden yapıp biljek. Awlar näme? On varmaklaryny hem agzlaryny sarıp mölerlip durlarmy ka? Indi garyagdynyň smenasynyň şarşar wagty goleleşipdi. Birden gün garşysyndan la gıykyryp çykdy. Ýüzülenem bir näçe adamyň gümür ýamart ýeşdirildi. Garyada awtomatyny plaşat kan üstüne goýdy, pulemyotyň gunnagyn döşüne diredi. Emma görýärlerdi. Galmagar ýene deşdirildi. Bu gedek gölün 20-30 metr öň ýanyny eşdirildi. Bu kimiň sesi? Garyagdynyň onu bileti ýerine okdy. Çünki kol faşistleriň akoplarynyň çykyp, bilinkleriň gelmejekdigini, bu gelýänleriň orada faşistlerdigini onuň açyk bilenligi üçin, öleýän pulemyotynyň şakmagyny çekip, gulagyny gysgaýmaga taýýar bolup durdy. Şo wagtda gar sowurgunyň astyndan egilip galyşyp gelýän bir topar ak giyimli adamlar gördü. Faşist diýen pikir oň bütün durmuşyny gaplap aldy. Ol şinni faşist diýilýänleriň adamdygyny ýa haýwanlygyny bilmeýärdi. Ak giyimliler madaly aýyl taýyl görünmädine, garyady pulemyotyň gundagyny döşüne ykşam batyp, onuň gulagyny gysmakçy bolan wagtyna rota komandiri geldi. Ol garyadynyň ok atjak bolýanyny görüp howlukmaşlyk bilen "Dur howlukma. Şu ýol bilen biziň razvedka çyranyna geljekdir" diýip ýa habar berildi. "Terap bol. Häle birden ýalňyşyp ölümini kıratayma" diýdi. Ol sözüni gutarmaka göni garşydan gelýänlere gözleşip, ene şu gelýänler bilinkir bolsa gerek diýdi. Garyady pulemyotyň gulagynyň barmagyny uşatdy.
Şowat rota komandiri kim bolarsyňyz? Propusk diýip sorady. Bir şeýden öz adamlaryňyz, razvedkaçylar. Bir dil alyp gelýärsiň, propuskularyny aýtdyrar we şondan soň razvedkaçylar ýeke-ýekeden akoba togup başladylar. Olaryň iň ýylkysy garaýaga iňşemek uýun boýly ýigit. Garaýagda ýakynlaşanyna ikisiniň gözleri bir-birine düşdi. Garaýagda ýa begensinden ýa gynansynyň ýa da duýdanlykdan tas gyýrypdy. İkisiniň hem ýüzi jym gadar boldy. Soňra razvedkaçy tesini skyrman geçip gitdi. Bekedi bir-birlerine bir agdam söz aýtmadylar. Emma ýa-da ýanşalar oturup gurulmaşdyrdy. Şunça düşünüp bilmezdiler. Razvedkaçylaryň ýanky iň soňky Muhotdy. Muhot bilen garaýagda ikisi ýakyn tanışdy. Asla owaduşdy. Emma şeýle de bolsa, olaryň şu ýerde, şu hili ýagdaýda duşuşmaklaryna garaman, bir-birlerine hiç tat aýtman gitmekleriniň bir sebäbi bardy. Muhot geçip gitdi. Garaýagdyň smenadaşy gelip çalyşdy. Rota komandiri garaýagdyň arkadan kakdydy. Bar, sanitar öýüne kümezi gedenipdir. Şoň ýanyna ýatyber, emma ertir ýanyma gelersiň diýdi. Garaýagdy sanitaryň ýer kümezini tapdy. Ol akobyň bir gapdalyny adam moýy ulyňlygyny 1 metrim iýinni köpdir. Kümäniň ýokurundan akobyň üstüne 2 dany tagty ýapypdyr. Kümäniň agdyna da bir tagty ýapypdyr. Garaýagdy ýegirip, deşiň agdyndan tagtany aýryp, gowyň içini hermekledi. Eline ilki bilen ogyny uşak odun negdi. Oşaga ýakan bolupdyr. Sanitaram gowyň içinde ýatyrdy. Ol üşüyen soğuy, dongdum diýip basyrgan ýady. Emma öýüdi ukudy. Garaýagda tagty bilen gowyň agdyny ýapyp, arkasyna sanitaryň arkasyna berip ýatdy. Emma köp wagtlap gözüne uku gelmedi. Muhodyň gözü asla munyň gözüniň öňünden aýrylmady. Biz oň bilen bir ýerde de bir ýere düşdük. Her gedegem taýagyň tutoy tarapy oň ýerine galýa. Yer seretmiňi. Gel muhodym razvedkaçy bolupdyr. Indi öljekmi? Han sen ulu gyýaly bolla otur film ýorduň saklap. O bolsa alamana gitsin. Dil getirsin, orden alsın. Batyrlyk görkezsin. Soňra garaýagda akowyň üstünden mäki ýaly 2 tane geçýän minalaryň sykylygynyň, oklaryň şuglamasynyň astyna düýrülip, ýygyrlyp, hüýdüren ýaly bolup uka etdi. Olar kim? Ozar aýdyşymyz ýaly garaýagda bilen Muhot owaduşdy. Öýlerim ýaşdy. Emma bularyň häsiýetleri şagylyklaryndan bäri bir-birini kätersi. Muhot belli garagol, yaranşy kezzap dogumly, emma şähtaşy ulandy. Garaýagda bolsa, çynşy, ýumşak, mulaýym, geplemedek, şeýlede bolsa diň duşlarynyň arasynda gep çekmeýän ulandy. Owada bular ýaly ýakymsy we mulaýym oglanlar başga döküpdi. Emma olar bir iki ýaly gaty jetdädiler. Bir kediniň birgen ýerindäki mesele görün hökman ýumruň üstüne çözülmeli. Jetleşiň özü şundan başlady. Kalhodlar ýan gurulýan usullarda bulan gowasy ikä bölünýärdi. Bir bölegine ilerki gala, beýleki bölegine de gaýraky gala diýerdiler. Şo döwürde bular 9-10 ýaşyndaky oglanlar. Bir akşam gaýraky galalar, ýagny garaýagda dagy ýeňlenişip, uly gyýkylyk bilen parak puruk oynap oturmahallary ilerki galan oglanlary Muhot başlykdaýyn tahyýalarynyň öň etegine gözleriň üstüne basyp duran kagaz gystyryp, bir hil düşünekli sözler bilen gyýgyryşyp geldiler. Oynap ýören oglanlaryň üstüne döküldiler. Bu da wany ýumrukdan başga zat şöder ýaly bolmady. Aslyn başga ýol bilen sözjek bolýanam ýokdy. Görün tutuluşdy. Yarım saagada da çekmedik gadaply söýüşden soň yürüytü dil biriktirip gelen Muhot da üstün çykdy. Olar gala alan, goşun ýaly bolup, gaýrak galaryň köşelerine gyýgyryşyp tozaklaş bolgaşýadylar. Garaýag üstlerine goşun dökülenini hemmi belanyň köýrüginiň Muhotdygyny bilýärdi. Näme üçin onuň baştonly geden bolup gelmegini ýüregini sygydyryp bilmedi. Şonuň üçin uruş başlanan badan ol Muhot bilen garpyşdy. Şo boldy. Şondan soň bir kedeniň mäşi bir gadanyna gaýnamady. Soňra kalhodlar guruldy. Oglanlar ululuşdy. Ileriki gala, gaýraky gala sözdür galyp, plan kalhod boldy, emma bir kedeniň jetleşik betelmedi. Bularyň mektep döwür alaýta da gyzykly geçdi. Bular ulullugy şu.
Sowatlaryň çykdygysy birek bolun owunup görüplükleri belli bir uğra giyip başlady. Bularyň okuwda da her biriniň bir uğur tutmagyny, muallim her adamynyň bir zada dekeni asylgys bolar diýip düşünürdi. Bularyň häsiýetlerine belet adamlar şo şagyrlykdaky jetligiň dowamydyr diýip düşünýärdiler. Bir meseleni şöyle hakykatdan hem kıyınlı. Muhot ene dili bilen edebiýaty ya halamayan üçin gowy bilmeýärdi, ya da gowy bilmeýän üçin halamaýardy. Muny muhot mugallimden gizläp bilmedi. Şonuň üçin ol oglanlara da paş boldy. Hemmeden oňam garýagdy duýdy. Şo sebäpden ol muhodyň gowşak ýerine ýapyşdy. Dile edebiýata zor berdi. İş şowsuzam bolmady. Hatda ol soňa baka ogryn goşgujuk we hikaýasyny bilmäge başlady. Emma garýagdyň hem gowşak ýeri bardy. Ol näçe bilensiren bolsa da, onuň hasap matematika uğry muallim üçin dumanlyrakdy. Sebäbi onuň ýanyna ýoldaşynyň hasaby dogry çyksa, mumkin dogrydy. Eger onky ýalňyş bolsa, mumkin ýalňyşdy. Şonuň üçin muallim onuň partadaşyny bir näçe gezek salsyryp çykdy. Emma netije bermedi. Ýuwaş-ýuwaşdan garýagdyň syram muhoda paş boldy. Şundan ol garýagdy muhodyň bar ýerine bir zady bahanalan bolup, ýetse, edinip ardynan bolsa, muhod der batardy. Muhot onuň ene dili edebiýat diýänini der düşünýärdi. Indi ol sesini eşdenmädine öhüm edip ardanýardy. Onuň bilenim kanagatlanman hasap matematika diýip gyýyrýardy. Şeýlelik bilenim muhot hasap matematika tarapa gyşardy. Albam çykdy. Bularyň okuwda aýry tutmaklary olaryň zehinine baglymy, ýa da jetleşmegine onu okuyuşsun. Muhoda geregem şodu. Olunni inisiatiwany öýlerine alyp, yer duş ýerin wagty saptyrman öýüne has bolan geplemeklik bilen hasap ol hemme zadyň enesidir. Ene diliň hem enesidir diýip başlaýardy. Alyp görüň maşyn, motor, samolyot, elektrik, radio, top tüpüň dünýäde başga ýene näme bar? Buludyň üstüne çykmak, suň astyna girmek, iýmek, içmek, ýurt gezmek, hatda gyýy söýmek, hemme de hasap. Ene dili diýdi, edebiýat diýdi. Meniň sowatsyz adamlara köp salam ýazyp berip eklenjek bolmak pikirim ýok. Muhodyň şu sözünden soň oglanlaryň gyýylaryň bir näçesi hykyrdaşyp gülüşerdiler. Bir ýeri gülüşmegiň aýry manysy bardy. Ol gülüşenleriň köp edebiýatdan asgyny. Şonuň üçin olar bir sözleri muhodyň näme maksat bilen aýdýanyna düşünmän. Umumy edebiýata garşy aýdylan sözler edip gülüşerdiler. Muňa garýag düşünýärdi. Emma şeýle de bolsa, o gülükler muhody kanagatlandyrmaýardy. Emma şeýle de bolsa, o gülükler muhody kanagatlandyrýardy. Garýag hökman jogap bermeli. Çünki şonun 5 gün godalmy gollum garýagda. Sen näme üçin hareketme wagtyna daşaryp çykmadyň diýip soranyna garýag diýeniň soğuk diýip jogap berenligi üçin. Muhot bütün mektebiň gözüniň öňünde daşarda köýnegini çykaryp birinin ýokarsyna gar sürte çym edip. Men gardaşlar gardan gorkor ýaly garlygyň eneden bolmandyryny etdi. Dogry muhodyň ýaly nomoy bolmasady. Garýagdam her işini duýdy dilini ýetirer dururdy. Raýtada muhodyň büdüren ýerine garýag diýeniň bir de hasap diýip durmagy, ýa-da ýumyş üçin agşamyny hekaýa okap. Ertir manysyny aýdyp bermeli boldy. Muhodyň agsajagyny bilip garýag diýeniň şo hekaýany tutuşlaýyn ýa tutup gelmegi. Başgalar üçin düşünükli boldy, muhodyň ýüküni ýetirýärdi. Her gün, her ay, her ýyl şeýlelikle geçip, bular mektebe oturdylar. Indi bularyň haýsy bir ýeriniň näme kert haýlap tutuşakdygyna äli diň duşlary, şo tanyny öýlerem gylykýadylar. Ol kimi halaýa? Garýagdy şo ýylyň öýünde Aşgabatda gidip pedagog institutuna girdi. Muhoda Aşgabatda Owuzuluk institutunyň mekandasiýa bölümine girdi. Emma bir bahana bilen bir ýyldan soň dolanyp kalhoda geldi-de traktor sürdürip işlemeye başlady. Muhodyň okuwyn taşlap kalhoda girmeginden garýagdy gaty dary urady. Onuň gulagyna owadan ýakamsyz gürrüňlerim ýetip durardy. Sebäbi garýagdy heni owa mektebine okap ýörenmähali. Muhodyň uruhy hem duýumy diýer gizlilikde. Garry kalhosy Mämmed agan gaýy dursun bilen ogryn gürrüň alyp barýardy. Şeýle de bolsa ony muhot aňlapdy. Emma giç, institutda girenden soň eşdipdi. Muhodyň gulagyna bu habar degen madyna bak, ýere bakanyň ýer gorkor diýenleri. Han göreli wakalyp oýlandy. Ýüreginde kim galmazlyk, bäsleşlik odu toşup,
şo günüň özüne institutdan gitmegi, her edip ketip Dursuny we Memmi dagan başyny gözüne aýlap, Dursuny gujoklamak ýüregine put ödügdi. Institutda Dursundan bile joka berer. Muhodun kalpoda barıp Memmi dağlara ýygy-ýygydan gatnamaga başlamagy hakynda habar. Galýadyň işine ýylan işýän bolup girdi. Ol arýama kadiýen pikir giýje günü kellerinden çykmady. Muhot göri gelip işe başlandyň soň, odury bilen Dursunyň pikirini özüne çekmek üçin özüni işte görkezmek uğruna hlat etip başlady. Aýal halky gülhügüs bolar. Bir dabarlady eýe bolmasaň aňsat derler. Muhodyň daşyndan gara ýaňda herdem hyýalrak ýarlygyna garaman, onu son ýerlik häsiýeti bardy. Munyň işe başlandy görüm ýa-da kompaniýasynyň gyzgaranly wagtyna gabat geldi. 500 hektar. Eger ýaz patlaryna şuny sürüp bileýsem, Dursun menki bolar. Kalpodyň ýerine muhodyň traktorynyň sede çykmaýan wagty az boldy. Başga traktor sürären işinden muhodyň habary ýokdy, emma ol MTS boýunça birinjiligi başga adam alar diýip pikir etmeýärdi. Ol bir gün işe başlamadan öň aýlan şaýlan edeýin diýip kalpod problemiyetiniň jaýyna bardy. Onuň aýlan şaýlan etmeginiň manysy kalpoda tapşyry Dursuny görmekdi. Muhot kapydan girip, "Salam Dursun, saglykmy?" diýip salamlaşdy. "Salam Muhot, gel." Problemiyanyň jaýyna şo wagt başga adam ýokdy. Dursun başyny galdyraman oturýardy. Muhot uduýun ýadyp stoluň ýanyna girip, oturugyň üstüne oturdy. We sesini çykarman çilmi çekmäge başlap, gözüniň gyýta bilen Dursuny seyretdi. Dursun aýratyn owadan gyýldy. Onuň täze keteni köýnegini güwerdip duran göwsü, ýüpek kagyz ýaly buğday renk güzi, gara gözleri, gurgara gaşlary, stoluň üstüne toglanyşyp ýatan şar gara taşlary Muhodyň ýüregine eretdi. Kişi adam tanap bilýän eken. Feýme çok ýyl. Onuň bütün duruşy sypalamak üçin yaradylan ýaly. Baýby taşy ýylan ýaly. Ana köýne şahirlaň taşy näme şunu şamary meňde diýenliklerini indi düşündüm. Hay senin yürüyüşün arslana şiire oğuşar. Örüm taşların oğusun zımara oğuşur. Eger men gadiyakda bolsam, şunu goşku bilen hem arardım deyip küýlenni. Oň ýüreginde göripli odu güýçlenni. Atyl şol adamyň tebigaty meňkiden güýçli. Güýçli bilen göreşme, ýürük bilen ýaşma. Şeýle pikirleň arasynda uludun demini alanlygyny Muhodyň gözüm duýman galdy. Muhot näme beri uludan dem galdyň? Aý ýöne işden ýadalyamy näme? Ne tiýdi ýadadyň hani? Nazar Allah'tan ama galýadyň. Ona ahir galýan. Dip Muhot örgökden geldi. Hyýal dünýäsiň hakykat dünýäsine düşen ýaly boldy. Hatda ýürek gopdurujy mesele barasynda da töz açyp bilmän, ahal petinden alynýan ýaly boldy. Hiç ýerler ýöne onuň 10 hektar artyk. Muhot ýalyň mümkin şuruny ýerinden giderin ýaly bolup, tesini çykarmany çykyp bitdi. Hany göreli, Nadar Sallak näýil olarmyş. Şo giýje goşda ýatan kalposylaryň arasyndan uly gıýkyryk çykdy. Aýsy garanky giýjedi. Kalposylaryň arasynda ýatanam bardy, ýatmadygam. Birden onunla uly otlar ýanmaga başlady. Aýy sürede traktor gürledi. Muny ilk görünim Nadar Sallak boldy. Ol, "Aha adamlar bu ot näme?" diýip gyýgyrdy. Traktor ýanýa diýip bir aýalyň ýady ýa şoluň aýlgan şeýle çykdy. Traktor ýanýa diýdi. Ýyldyrym şakalyn ýaly bolup, ähli kalposylaryň arasyna ýerdi. Hemme ýerden traktor ýanýa diýen sesler çykyp başlady. Her kim ýerine şem gelen dağdyryp ýangyn tarapa alýardy. Şo wagt Nadar Sallak bir kalposyny oba uradyp, "Tiz oba et. Kalposylaryna habar ýetir. 4 traktoryň 4'üni otlapdyrlar" diýdi. Kalposlar şo sagadyň öýünden algaşyp, otlaryň traktorlaryň ýanyna geldiler. Görsele 1 hektarlyk mesberdäki ýeriň 4 burçuny da guzuk ozar basyp otlapdyrlar. Şol otlaryň ışygyny hem bir traktor tozun turdup ýer sürýär. Kim o sen? Men Muhot. Yer bu hokkaň näme? Bu hokka däl syry. 2 sagatdan oba uly dogulýşdy. Daňatmaka obaň uly kiçi hemmedi kim piýada, kim atly soluşup geldi. Daňat beren raýon merkezi tarapyndan hem gyýgyryşyp, tolanlanyşyp, awtomaşynda görünýär. Muhodyň bu zatlaryň habary ýokdy. Gelenden hemmeti gülüşüp ýylyny aýtdylar. Deňe reis polkowyň başlygy Gurbanow Muhodyň buýralanyp duran saçyndan puta penjelep tutdy da ýüregimde ýardyň aýt diýip gyýgyryp,
Muhodun kellerini teredi. Sonra zühünden çıkarıp belemor hüdürledi. Näme sallak egirtmezek bolýarmy diýdi. Baran yeri ortalyk bolsun Yollaş Gurbanow. Gaçtana utulaýsyn. Berekella, hoşonna men köpeglenmäýin. Şogun dursunam gerenek yani. O muhodun göwünde bolmasa ol ýelgirip bakan ýalym boldy. Muhod ogryn gülümsirep, "Hoş, biýetüs. Tokoy otla at galan boldy." diýip göwüni hoş boldy. Olyny güllüýärdi. Onuň soňky günlerde giden gaýraty birden biderek geçmedi. Inni onuň birinjilik aljakdygy özüne de başgalarda ma'lum boldy. Hiç. Ol soňky günlerde Mehmet aga özüni aldatmaga epes üstünlik gazanypdy. Mehmet aga hakykatdan hem muhoda halapdy. Ol ahir köşegim muhod, men özüm dowum ligitleri halayan. Asyryn ha tüweleme diýerdi. Biziň atamyz benne şeýle gurrun bererdi. Alamansyrlyk döwründe türkmenler bir ulu galany alypdyr görün. Bir diňin içine gabaran iki oýnan mergen asyl el beren okdy. Eýdip gördüler, beýdip gördüler, hiç bolmady diýe. Ene şo wagt asyl anha tüweleme peswoýly, gadal ýüzli, zawrak sakgaly, diňe iki durgundan çykan bir piýada aňyrdan zag-zag edip gelip ýolborsy hinden aldym. 40 mergeni diňden aldym. Benemedir 5 tane adam bile başa ýylyp dursunuz diýip asyl ha tüweleme gözüni urlan ýaryp göskön öýdüni diňin deşigine getirdi. Şo ýerde hasır kutur ýegininden doğany çykardy da onu otlap diňin içine ot berdi. Ana bir käde çay içerlik wagt geçmeýän kamergenler aman nipinden çykdy diýerdi benne. Şoň üçin köşegim men öýdüm dowum ligitler gowy berýän. Asyl ha tüweleme öýdi gowda tüweleme. Ey Mehmet aga, dünyada galyň arslan ýaly adamlar bolup geçipdir. Ýöne görün, innikler eme zordur öýde. Hakdyr köşegim, hakdyr. Şaňyrdan zag-zag edip arslany hinden aldym. 40 mergen diňden aldym diýip gelýän eken asyl. Kakama öýdüni gurrunda tapyny. Inne sen ýerini owat bermersiň. Asylyň ha tüweleme diýip dursun muhodun ýüzüne ýylgyryp bakdy da derrew şak etdi. Muhodun ýüregine bir düşünmezligin, bir de şatlygyň näbelli emma güýçlü howly girdi. Ol ýüregine joşan höwes tolkuny bir söz aýdyp köşüşdirmeň zerurdugyny duýdy. Emma näme aýtsagyny bilmedi. Hyýaly öň sözüni gaýtaramakçydy. Emma howlup pikirini jemläp bilmän öz sözleriň arasy bilen dursunyň zor bilen gelip goşulan sözlerini bulaşdyryp, "Ey Mehmet aga, innikirem ýöne gara öýlerine gurrunda tapdylar" diýdi. Emma ağzından çykan wadyna mundan urdam galyjy, aratda şaňlar uzy bolanyny bildi. Wah, garýady bolsa, beýle alzyramazdy. Janyň çykyp barýam, oturdarlar boldy. Maskara janyny biýabry edip. Muhod käýinjinden yumruklaryny tä agyrýan sagasty. Muhodun şu başa gaýrygyny Mehmet aga duýmasa dursun aňlady ol. Ha bu ýönkülärem inniklerem öýlerine gurrunda tapdylar, biýatly bolaýdy diýip güldü. Muhodun ömründe şunun ýaly turan ýeri ýokdy. Ol ýuwaşlyk bilen jüýtünden ýaglyny çykaryp, maglaýyna şaglap ýenen deri tüpürmäge başlanmagaly. Dursunyň gözüni aýyrman teredip duranyny gördü. Dalwat alzıranlygymy duýan bolar şemeli. Şu mahal şu gözleriň öňünde oturanyndan, öňüne topun öňünde oturan ýeňiller diýen kuý bilen alzıranlygyny bildirmejek bolup çilim ýatamaga başlady. Emma müşdüğünün ağzına tüsselep durun o ýadyndan çykaryp, adara galyp, müşdüğünü gözlemäge başlady. Dursun bulan hemmesini görüp durdy. Ol jak-jak edip güllüdi. Agdyňda diýip ýene de güllü. Muhot, öýde bolmadyna tutsa, edeniň tersine çykar diýen kuý bilen alzırap durka, Mehmet agaň dadyna ýetdi. Hey köşegim inne bilen bar keypimi dilimiz bolup galandyr. Atamyz benne adamzat şagaka, on bar keypi aýagyna bormuş diýip aýdardy. Asylyň ha tüweleme wagt tapsa oýunajokdur, algajakdyr. Soň adamyň keypi birine çykarmyş. Asylyň ha gyzyl köýnekli görseň, hemmesi öýdüm kolaýsat diýerdiň. Soňra ýüregine çykarmyş. Yürekden öňüni höýermiş. Anha biziň ýaşlarymyz ýetenne göli. Adamyň dilinden başga zady galmazmyş. Muhot gaýdan wagty. Dursun onu ýola salyp elini tutdy. Hoş Muhot sag bol. Gelip dur ýeriň degen wagty diýdi. Muhot Dursunyň elini puta gysdy, şat bolup gitdi.
Hatta ýolda ýüzüne şaplap degen tut şiwuklarynyň şatyrdygyny duýmady. O meni halaya. Garýagdyň bolda her güni bir ýyl ýarylyp geçýärdi. Ýoldaşlaryň gelýän hatlaryň muny aýynjaltmaýanlygy beýle dursun. Gaýtam darykdyrýardy. Mehmet aga muhody dilinden düşüren ok diýip ýazyran sözler. Alaýta Tomsyň başyna gadyetiň ýüzüne muhodyň traktorly suratynyň çykmagy garýagdyň umydyny aglan kyrladypdy. Beýle bolmaz. Mektebe oturan gijämiz. Şo gije ýüregime daş baglap ýanyna bardym. O gözlerin sizdi. Aglyma söz gelmän. Hutla ýaly bolup doňup duran wagtym. O gözlerini gallyp, bu da wagtlap göni gözüme garady. Ýüregim agdyma dykylyp, ekelim bilen oň ýerini gyssam. Ol bir elbiň ýüzüni tutup aşağı bakyp dursa-da, bütün göwresi bilen sanraýady. Bir el bolsa men ýüregimi sünledi. Men oň ýerini näçe puta gyssam, o menden hem putarak gylyp jogap berýärdi. Dursun diýdim. Kellesini götürdü. Emma bile süýjüp goltugyma gysyldy. Bahar güýjüm bilen bagyryma bassam, gyssam. Ondan soň agdyny goýup denim tükenýänçä sordum. Ýok. Nähak arryňy ýene ýasaň muhut. O meni halaya. O kimi halaya? Muny diňe bir adam hemmeden gowulýardy. Olam dursun. Emma öýlen muhudum meselen öz peýdasyny sözlendigine şuwrenmeýärdi. Hatda ol bir gün dursun bilen oturup gürrüňeden wagtlary meseleni has bir taraprak sözmek üçin. Bir elle tutuljak bolunýan iki garapyň biri bolýam kam diýip gorkýan idi. Muňa dursunyny düşünipdi. Şoň şeýem ol bir gün muhudy uradyny, onuň ýüzüne ýylyp bakdy-da, erine bir kiçik kagazyk berdi. Muhudyň ýüregi tartyllap, ökçüri ýere degmen öýlerine geldi. Näme ýazdyk ha? Elbette, men sana baraýyn diýendir. Ýaşa muhutsan. Muhut sanraklap kagalaşdy. Kagazyň ýüzüne şartlyk göre gözüne eýlep. Diýip ýylgyrdy. Bu soňra haty pasportyny çyndarly. O kimi halaya? Muny dursunum bilýärdi. Muhudum. Emma garýagdy bilmeýärdi. Ol şoň şüýnem dursuny ýadyndan çykarmakçy därligini. O göwünni getirýän şübhelerini uzun hata ýazyp dursuny berdi. Emma ol jogabyny almaka, ul waka turdy. Baragat işlemek, ilm almak, döretmek, söýmek, gülmek durmuşy, bagtly ýaşlyk durmuşy bozuldy. Akraryny ýen ähtin bolan Hitlerçiler Germaniýasy. Baragat Sowet ýurduna çoldy. Uruş. Ya jan, ya ölüm uruşy. Watançylyk uruşy başlandy. Bütün Sowet halky mukaddes watanymyzy döşgerip goramak üçin baş götürdü. Sen kim? Seret, onu bilmedi sarıp. Gönlep ataycagay. Atal hayta uğrasan o menden öktü. Sena uyunu geceri ukuyunu haram edip akoptan akova aylanıyor. Soğuktan alzıran bir faşisti alıp gelayten ne yağışı. Yoksam o da yok. Bu oldu. Şu yerindeki yarağı bilin neçiktir akovun öňüni faşistin maslygyndan münnörläýse. Ondan soň garýagdy tarif bolar gidiberer. Muhut razvedkadan gaýdyp gelenden soň şu hili pikirler bilen özüniň awtomatyny araşdyrmagy başlady. Mundan mudar bolmaz, hökman tanışlyk okuwyna giderin. Muhut peziň ışıgyna awtomatyny araşdyrlap bolandan soň köýneginiň ýüzünden iňçejik kagaz çykaryp oň ýüzüne köp wagt seredip durdy da ýylgyrdy. Ol kagazyň ýüzüne diňe 3 tetirjik hat bardy. Ol dursunyň beren hatydy. Soňra muhut haty oňaçy eplep öňki ýerine saldy. We töwerekde gümpülleşip atylýan, ýarlýan topaklarynyň sarsgynasyny füýzü kagitdi. Eger Oktyabr bayramyna bagyşlap razvedka sırryn getiren dili üçin olaryň hemmesine şol tanrada muhudy batyrlyk üçin medalyň berilmegini hasap etmedek. Bäsleşden durmuşyna düýüplük göçkürip bolmady. Garýagda gijesine ýöňdäki polisiýada posta durup, günnüzüne nagdaşap ýerkün bejerýärdi. Muhut durdy. Gijeden gije faşistleriň minali meydanlaryny geçip, film germeglerini garap, akoplaryny şowgun turdup günnüzüne ýatýardy.
Mugodun medal bilen feýlelenmäge hakkynda habary gaýragy deşden badyna. Diýdimle. Onkinni başlady. Döşüne appatylyp köýnege döndürer. Inne munşa bolanyna görä film ýa-da biderek garagullap oturandyn. Gelmenim razvedka geçeýinip küýlenni. Bu teýlikde mayor Krasnov arkaly batalyon razvedkasyna geçdi. Şondan soň bäsleşler bir yer kümäň içinde yatyp durup, belelikde de düşmanyň okasyny gizeden gize razvedka geçirmäge başladylar. Aradan bir näçe wagt geçdi. 1943-nji ýylyň ýanwar aýynyň başlarydy. Batalyonyň komandiri razvedkaçylardan edýän talabyny güýçlendirdi. Komandir sumok getirmeseňiz boljak däldi. Razvedkanyň komandiri razvedkaçylar töweregine üýşürip batalyonyň komandiriniň talabyny aýdyp berdi. Şu günden başlap hereketimiz üdürkedir güýçlendirmeli. Mesele açyk. Ýa-da şu hepden içinde bir talaby ödeýän dil getirmeli. Ýa-da ornamy başgalara bermeli. Razvedkaçylar dil planyny düzdürer. Düşmanyň bilindagyna darama karar etdiler. Şu wagt gaýragy birden agdyny açdy da gözlerini tegeredi. Men eger ýalňyşmaýan bolsam, sizi düşmanyň ýer hükümetiniň üstüne elteýinledi. Şu minutyň ödünni onuň akopda posta duran ýeri, garşyna çennan ölügüse tüssääniň buruq tapşyk ýanlygy, o garmonjugyň sesini eşitýändigini kellerine gelip geçdi. O hene razvedkaçylar geçmänkäde edilmeniň garşymda ýer hükümeti bar görün, şol kepe bolsun gerek diýip oýlanyrdy. Gaýrady sözüniň manysyny aýdyp berdi. Onuň pikirini razvedkaçylaryň hemmeti makullady. Gize gaýradyň görkön ýol bilen uğralyp akopdan çykylanyna razvedkanyň komandiri gözüňde ofiserde bolsun oglanlar diýip ýene bir ýek tapşyrdy. Ýeti sowuk damagyň salp barýardy. Asmanyna ýyldızlar bar kurup göýüşüp edýärdiler. Köwsarlap gelýän şemal keçme ýaly doňok gary ýüzüňe güýçülýärdi. Her işini ondan raketler atylyp giyjäni günnüzli uğrýardy. Ýaşyl gyzyl trassy roklar garankylyk gerýatyny bögüzüp iki ýandan ýürüp geçýärdiler. Daş töwerekde gohullaşyp minler ýarylýardy. Ulu kaliberli pulemyotlaryň tezi iýimli torbany görün ýabynyň hoklanyşy ýaly bolup gapdalla bir ýerden eşdilýärdi. Ulukda bir ýerde ýüregi düşkünç aýylgans erbet ses bilen jygyllap faşistden altyn ýylly pulemyot atylýardy. Bütün dünýä, asman bilen ýer, gizelik bilen ýagtylyk bütün gar, sowuk, küýpikir, top bilen top, ok bilen ok, adam bilen adam ruşan ýaly. Şu wagt dünýäde şu gizeden habarty parahat oturan bir yer bar diýseň, ertekden aý görüljek däldi. Emma razvedkaçylar eňekleri ýüzleri bilen gary böwütüp ýuwaş-ýuwaş öňe düşüp barýardylar. Harakata atylan wagty olar gar bilen meňdeş bolup ýatyrdylar. Hatda olaň awtomatlary bütünlüğü ak matavlı saralgydy. Ene olar him germeglerini ýetdiler. Garyň soğugundan peýdalanyp her kim öýdi üçin gaýdy gaçdy. Ene geçdiler. Faşistleriň garymlaryna ýetmäge 5 metr galanyny hemmeti sessiz ýünsiz ýerlerinden turup öýden akobatdylar. Muhodyň öýüne akoba taşlan ýeri elleri katylokly nahar alyp gelýän 3 tany faşistiň arasy boldy. Göz açmazlarym dördü hem aňtank boldular. Muhotder öýüni ýörtep, "Hondy hoh" diýip awtomatyny öwürdi. Muhodyň sesi guturmaýa faşistleriň biri eline katylogyny şorbasyny muhodyň ýüzüne serpdi. Muhot kopup awtomatyň gunnugyny gysanmadyna gözü bilen görmehede edil öň ýanyna faşistiň güňleş seslerini gürpüllap ýykranyny eşitdi. Emma şu sekundyň özünde de gapdarnaky faşistiň boyunyny togsanlygyny duýdy. Muhot şunça zor berip silkinip onuň guzogyndan boşajak bolup jan çekdi. Emma jany bokurdygyny gelen faşistiň tutuşy öğrenmeýäkemdi. Bu uruşun ýöni ýumruklaşyp aýarlaşmak uruşy bolman, ýokman öldürmeliklerini ikitem düşünýärdi. Şu wagtda 3-nji faşistim ýödündürsep, muhodyň kellesine güýçli ýumru vurup, munyň elinden awtomatyny aljak bolmaga başlady. Bulan hemmeti 1 minutyň içinde bolup geçdi. Gaýragy akowa toguzany bilen ýakyn ýanyň awtomatyň sesini we bir ýaralynyň ölüm hali iňläp ýykylanyny eşitdi. Bizinkire golaýmasyn diýen küýü bilen derrew şu tarapy uğrady. Tirzekden ýugurlany bilen edil çatyrykda iki faşistiň bir razvedkaçyny ahmaladyp barýanyny gördü. Haýr etmän awtomatynyň gunnugy bilen faşistleriň biriniň geňsegini doňdurdy. O nemis ellerini tapdyrjak bolýança gaýragy beýlekiň maňlyna goýdy.
Soňra razvedka şeýlerin ýüzüne teretdi. Onu tanamadı. Onun gözünden uzun uğnaşlar sallanyşyp durdy. Bütün üst başı soğurmadı. Garyag ondan sen kim diýip soradı. Ol Muhot diýip jogap berdi. Sag bol gardaş. Şunça yetişmedik bolsaň alan kırlapdylar. Garyag diýene. Sen herkede yarajakmy ýa akopdan çykarylmy diýip sorady. Yarap yaraman maňa bolun zat ýok. Şorba herne soğuşan eken. Hantiz ol haýy tarapy uraly. Garyagda akowyň erňegindäki göni garaçyly görkezip bilýärmi şu näme diýdi. Bilýän telefon diými? Ýeri näme? Bilýän bolsaň şunu syrıp ura bersek, şu biri kepäýelter. Billiň, zappak ýör. Iki bäsleş gapdyly bölünen garym bilen 25-30 metr ýörep bir ýerkümän golyny ýetenleri bilen halt diýen komandan eşitdiler. İkisem olar dilleşen ýaly şo minutyň öňüne ellerini ýokary galdyryp 2-3 adım äden wagtlaryny akowyň gapdylyny tä ýokaryndan aşagyna çenini diňe bir adam sygar ýaly oýlan ýerine bir faşistiň bukuda sakçy durunyny gördüler. Bäsleşler onuň bilen deňleşenlerinden soň seslerini ünlerini çykarman bir onuň awtomatyna ýapyşdy. Bir hem kekirtmegenen aldy. Bir minutyň içinde onuň zynkyny çykartman janyny cehennem badaryny berdiler. Soňra ýugoşdyp giren baskan çykdan düşdüler. Gapynyň agzyny deň baryp onu şakır şukuraşdylar. İkisem awtomatyň agzyny gedip türkmençelep elleňizi göteriň. Ýogsa mene gitdiňiz diýip gaýgardy. Behil wagtda olaryň türkmen diline de, rus diline de, nemesçeden gowy düşünjekdigi razvedka türkmenden ikisine de mälimdi. Ýerkümeniň içine ara geçip arkan gaýşy oturun. Betne şu an iýinçemek, burunluk iki tane faşist ellerini sanladyp ýokary göterip ýerlerine gaturdylar. Muhat derre olan ellerini arkadan daňyp agydlaryny ýagykdykdy. Soňra stol çanyň üstüne gyrmaranyşyp duran iki stakanyň birini garyada uzadyp, "Al noşet, üşemedi üçin gowy bolar" diýdi. Garyada kellerini ýakalap, "Men içmeýän" diýdi. Muhat elini stakany göterip zähreti ýardan faşistleriň ýüzüne parfy arkaýyny bakyp, "Gitler kaputyň saglygyna" diýip stakany boşaltdy. Soňra ýüzüne gürmän goýany arkadan gapyny eginiň üstünden baş barmagy bilen görkezip marş diýip komanda berdi. İki ýerden iteneklep faşistler alyp çykdylar. Çatyra ýeren wagtlaryna beýlek razvedka syry duş geldiler. Buraň iki tane ofisier tutunyň barada kabar şo minutyň özünde razvedkanyň komandirini ýetirildi. Belleşilen signal ýaşyl raket atylandan soň razvedka syryň hemme akopdan çykyp faşistleri hem ýüzüni ýatyryp öz akoplaryny tarap füýşi guradylar. Bugun razvedka syryň keýpi kökdi. Olar Hitlerçileriň oňa öldürüp öldürip dördüne mehir alyp gelýärdiler. Olaň ikidem ofisiýerdi. Razvedka syryň bu batyrga ýeşi şowunyň ertiri bütün polka zar boldy. Razvedkaçylar ertir gün ortany çenini ýatyp naharlaryny ýen matlaryny daşardan. "Hani meniň batyrlarym? Hani men türkmenleriň diýen tereşdirdi." O ses razvedka syryň hemmesine tanışdy etdi. Şonuň üçin olar ýerkümelerinden toguşyp çykdylar. O ýerin mayor Krasnov ol, berekella. İş diýeniň hem şeýle bitirildi. Şeň abraýyny batalýonyň abraýy, polkuň abraýy. Polkuň abraýy bolsa, diviziýanyň abraýydyr diýip razvedka syryň hemmesiniň ýerine gyzyp çykdy. Garyagdy bilen Muhoda gedek gelenine ikisiniň hem ýerinden tutup ortaga çykary. Beletdirmen bulary. "Gurtdur bir türkmenler, gurtdur" diýip ikisiniň hem boýnuna ýerine saldy. Şo wagt onuň aýagynyň burny zordan ýere degýärdi. "Uzynam bolýar bir türkmenler, dogumlam bolýar" diýip agdyny bulan ýaňagyny ýetirmekçi boldy. Emma olanlar onuň ogşamakçy bolýanyny diýip ikisem egirdiler. Mayor bulan ikisiniň hem ýüzünden puta gaýta ogşady. Muhot utanjak ýelgerdi. Garyagdy aglady. Soňra mayor o ikisini uzaklaşdyryp ogşaşyň diýip gaýgardy. O ikisi şinnem gepleşmeýärdiler. Emma mayoryň ogşaşyň diýeni bilen Muhot Garyagdyny puta uzaklap, oň dügümlenip, ýaşakyp barýan ýüzünden puta ogşady. Garyagdy ondan puturak jogap berdi. İkisi bir-birini uzaklaşdylar. Mayor bolan ikisini bilelikde uzaklady. İki bäsleş bir jan, bir ýürek bolup dem aldylar. Ýaşlykdan tä şu wagta çenini bir-birleriniň ýüreklerini dowam edip gelen kinäniň ornuny bodulmaz dostluk söýgü tutdy. Bihiri söýgü, bihiri dostluk. Şeýleň dolu manysyny jan ýar dostluk diňe frontçylary bolup geler. O hiri dostlugyň nämedigine, we nähiri döreýändigine diňe frontçylar düşünür. Garyagdy Muhodyň jany ölümden utardy. Emma agyr, kyn ýol entek öňdi. Akraryny ýen, goňur bela, zanjyrdan boşanan
adam şu öküz entek bilen köp yerlenmede devtilep, ilimede talap, zaylanmada yıkıp yumurup ayal gıydılar zorlap yürüye. Onun bir oňurgusy ýazdyrylmasa, özüniň pärinin gaýçyk many ýok. Şonuň üçinem olary tä ahyryny çenini gyryp gutormaly. Kimde adam käsirlik duýgusy düşünjede bar bolsa, elbetde adamzadyň başyna ýenen bela garşy janyny aýaman göreşmelidir. Şonuň üçinem gitler çerer öldürmelidir. Garyady özüniň diňe şo borjyny ýerine ýetirmek üçin faşistler öldürdi. Ýene de öldürür. Emma ölümden gutorun razvedka şeýiniň muhat bolup çykmagy, onuň häzir puto guzoklap durmagy o janyndan minnetdar bolýan duýdyp, Garyadyny utanyrdy. Ýüregi agady. Meňgüreti geldi. Özüniň eden kömeginiň güýjüni nädip kemelçegini bilmedi. Diňe şo wagt ýaňy ýakynyna Dursundan alan haty ýadyna düşdi. Dursun. Hal bagaýlarmy? Ol muňa ýadan hatyny da muhada jan nipýär. Ene şo haty bileze okudy. Üstünden ýukaýylan ýaly bolar. Siz obadan arkaýyn bolun. Bir ýerler guraly ulluk. Ýöne bir silkem. Sizem saglyk bolsaňyz ýeňiş bile gelersiňiz. Ba, şo günler gaýdyp gelseňiz. Geň alarsyňyz biziň kalhozymyza ýetişen üzüm, buğday, gawun, garpyz, süýt, gaýmak, siziň bar wagtyňyzdakydan 2 hisse köp. Şolaryň hemmesi sen üçin we sen ýoldaşlaryň üçindir. Garýatçan. Wagt bir ýerde siziň baraňyzda edilýän aladalary bir bilsediňiz, gije günni diýmän işleýär. Bütün şaýteplemedi ýygnap döwlete tapşyrdyk. Asyl zadyny gaýgyrýan adam ýok. Garýatçan. Biziň kalhozymyz öz başyna, öz puluna tank ýatady. Biz 400 000 manat ýygnap fronty berdik. Eger şo tank siziň töwerekliňizde golelaşaýsa, şonu sen sürgün janym. İçerleňiz we muhatlaryň içer salamatlykdyr. Muhat sana da salamayt. Hoşta bolun. Ýeňiş bile gaýdyp gelin. Ýoluňyza garap oturunuz. Garýagdy muhady uzoklap durka. Şu atlaň hemmesi ýyldyrym ýaly bolup pikirine gelip geçdi. Şonuň üçin muhady hatam puta uzoklady. Mayor bir iki batyr razvedkasyny ýene bir gelek owşap, ikisiniň hem Gazalýerler ordeni üçin ýadyryp berlenini aýtdy. 10 metrlik ary. Voronejde zarp urulan düşman Kastarnoýdan bärde ayak çekip bilmedi. Ol owalar talap, öýler otlap kaçyp barýady. Düşmanyň gaçan ýollaryň iki tarapy atylyp öldürilen sygyrlardan doludy. Düşman olar sürüp ýakçyk bolupdyr. Emma gystanyny ýakdyp bilmän hemmesini atyp öldüripdir. Kastarnoýa faşistleriň köp goşun birikmeleriň gabagdan tapmak üçin öýlerini atan ýerdi. Şoň üçin faşistik komandowany şo ýerde amakly synanyşyp görmegi ýüregine düwün uğraşmaly. Batalyon akşam uruşdy sögüşdi bir raýon merkezine alyp şo ýerde gize diýen jalmagy aldy. Obanyň içinde bir adam ýokdy. Tamamlaryň gapylary açykdy. Olaryň içinde stollar, suratlar hemmesi ýer berdi. Emma öýleň içiniň ýeňelirek, yararly zatlar talanypdyr. Halkyny orta faşistler sürüp edipdir. Uruşucular 2-den 3-den bölünüşip ol öýleň içinde ýatdylar. Gize ýaryndan geçip berende birden trewoga boldy. Düşmanyň piýada goşunlarynyň bir polku şenini bolan uly güýji obaň üstüne garşylyklan hüjüm edip başlady. Garankyň içinde iki goşun gaýdusy sögüşe girişip gapma garpyşdy. Howa ýagtylýança, dowam eden gyrlyşykdan soň obanyň ýartyny almak faşistleri başartdy. Inni uly köçe obany käbölýärdi. Howa mazal ýagtyny bilen bir meýdan ümsümlik aralaşan ýaly boldy. Inni ýoluň aňarty düşmanyň bärten biriň ýermezdi. İki tarap hem tamamlaň içinde ýerleşip aýgytly sögüşe garaşýardy. Şo wagt faşistler güýçli tuğratda tüpeň pulemyot oklaryny atyp ýoldan geçmäge başladylar. Gijeki sakmaşykda biziň razvedçiklerimiz san taýynyň agdykly giden düşmana garşy uruşa daňdan uly ýoldan ýyla çekilip obaň çetinini aýratyn durun 3 tane tamyň içinde ýerleşipdiler. Günnäki tögeşler hatam gadaply boldy. Aranyň ýakyny üçin pulemyotdan uly ýaragy ulanyp bolmaýady. Biziň razvedka sırryndan saklap duran 3 tane tamynyň üstüne gaýdan düşman soldatlaryň muktary bir rota şenni bardy. Faşistler eňeninden muhat tamyň şirdagyna çykdy. Faşistler ýoluň ortasyna gelende muhat olaryň has gürmek ýerini nişanlap awtomatynyň okuny ýagdyrmaga başlady.
Şo minutun özünde 4-5 faşist ýüzüniň guruna ýykyldy. Beýleki razvedka sırada signal boldy. Domly duşdan awtomatlar ok kesip başladylar. Düşmanlar ýolunu geçip bilmän, ýa-da terpikmäge mejbur boldylar. Faşistler ýa-da çekilip öýlerine has amatly bolan ýol tutdular. Russiýanyň oblarynyň tamlary agaçdan talynýar. Assam üssem gapdarlarym agaç bolýar. Şonuň üçin olaryň bir ýerine ot degse, onu söndürmek kıyın bolýar. Faşistler biziň urusujlanmadan yerleşen öýlerini ýanrazy okratyp başladylar. Tamlar ýanyp, urusujlaryň üstüne ýykylmaga başlady. Şo sebäplen komandowanie ödül ketilmiş olup faşistlere aralaşmaly diýip buyruk berdi. Başga ýol galmady. Uruşa ilki uranlarym razvedka sıra boldy. Aýdyndan bütün batalyon ura diýip sozdy. Düşmanlar güýçli oka tutdular. Batalyon hatarlary epede seýrekledi. Şeýre de bolsa, ýoldan geçildi. Faşistlere aralaşyldy. Düşman 200 köpdü. Olar tamlardan çykyp howullaň işlerine we eteklerine garşyladylar. Köp ýerlerde aýylgans garjaşma tögüşleri girişildi. Razvedka syryň atryadyna inni galan adamlaryň sany 15-den köp däldi. Bular ýoldan geçip daşany çöp oturduran howlunyň içine girenleri bilen faşistler köpleşip bulan daşany gawamagy ýynyşyp başladylar. Emma bir ýynyşyk faşistler ardan düşmedi. Şonuň üçin olar derrew tamyň epişketiniň aşagyny deşip tamyň içinden pulemyot atmaga başladylar. Beperim razvedka syryň ýagdaýyny kynlaşdyrdy. Bir adamyň başyny galdyrmaga ýol bermedi. Şo wagt bir ýagdaý syndan 2 tane batyr ýigit pulemyot atylan tama tarap süýşi urady. Olaryň biri muhatdy. Bular tama golelaşy berenlerine duýdular. Düşman bulary ýerlerden ok tutup başlady. Tamyň 20-30 metrinden üýşürlük odun bady. Bir razvedkasy şo odunyň ýeňtesine öýlerini atyp bilseler, weripäniň ýardy bitjekdi. Razvedka syryň hemmesiniň gözleri gomuytlary şulardady. Bir kisiniň öz weripetini ýerine ýetirmegi olaryň hemmesiniň, hatda bütün batalyonyň weripetiniň deň ýarysy. O ikisiniň duran ýeri bilen odunyň arasy 10 metrlik arady. Bütün meselenem şol 10 metr ýer söýýärdi. Muny razvedka syryň bilýärdi, faşistlerim. Muhadyň ýoldaşy düýeşini ýere berip, şol aradan tüýşip geçmäge başlady. Emma ol 1 metrem tüýşmänke 2-3 ok birden gelip degdi. Ondan gaýdyp hereket bolmady. Inni gedek muhadyňkydy. Bir kardan tüýşip geçmek mümkin näli. Algap geçmegem gorkuldy. Onuň sözüne dedil, şo wagt muhad buğdunun ok degenini duydu. Emma şu iki ara geçilmeli. Bütün razvedka syryň ykbaly, batalyonyň ykbaly şol ara, şol 10 metre bagyldy. Daşda örekde güýçli garjaşma tögüşleri gidýärdi. Tüpeňler, gunnoglar, granatlar, awtomatlar, pulemyotlar durman işleýärdi. Käte "Oh, oh!" diýip gıýgyrylýardy. O wagt faşistler solýardylar. Käte "Ura!" diýip gıýgyrylýardy. Munna biziňkiler solýardylar. Goh sesi köpdü, ýygy-ýygydan çykýardy. Ura sesleri azlykdy, sergirek çykýardy. Bulan hemmesi muhada aýandy. Şu wagt hemmesi awtomat bilen ýaraglanan bir 15 adamyň bitirjek iş köpdü. Ine şol 15 awtomaty, otdan suwdan geçen tejribeli 15 adamy bir pulemyot baglap goýupdyr. Eger muhas şol odunyň arasyna özüni getirdi, düşmanyň pulemyotny kodunyň haky ýekize granatdy. Ýokman geçmeli, ýölseň de geçmeli. Bu mukaddes iş. Bihiri berent maksat, beýik derece adamyň ömrüne köp duş gelmeýär. Bagtlykdan ölmegiň, armansyz ölmegiň mülayim ýakymlyk howpy, muhadyň ýüregini sadaja götürildi. Ol maňa öz-özüni tonyp, dodugyny diýişledi de awtomatynyň gunnawy bilen gary iki tarapy bögütip süýş urady. Ok ýagşýar ýagýady. Ol ýoldaşynyň deňinden ýaň saýlanan bilen pulemyotun oklarynyň bütün bir tapgyr onuň bedenini bededi. Muhat bir tiskinni. O şolamanyň eň soňky hereketi boldy. Garygy hemmesini görüp ýatyrdy. Ol muhada ok degenini onuň tiskinmeginden duýdy. "Senne ýok menne." Ol "Wagtda gonjum" diýip ýerinden turup iki dıňanyny öýdüň muhadyň ýanyna ýetirdi. Ýanyna granatlaryň ikiden hem ok gelýän tarapy ýyrly ýadyňdy da şolaň sarsyny we tozan ýatmaka bir böküp öýdüň odunyň ýeňsesine atdy. Razvedka syry ýatan ýerleriniň begenişlerini "Ura!" diýip gıýgyrşdylar. Garyagdyň ýen iki granaty tamyň göni epişketine degip tamyň içinde faşistleri paýgyndatdy. Razvedkaçylar "Ura!" diýip ýerlerinden turdular. Muhat şinni ölmänni.
Ol garyag diýen sesini meşitdi. Bitirin işine bildi. Inni awtomatlaryň sesi barha daşlaşýardy. Ura seslerinin güýçlenip köpelenini, goh sesinin barha agylýanyny eşitip, yatan ýerinden ýylgyrdy. Ol garyag diýen muhutsan, halyň çykdygyny sesine gözüni açyp, meni arkan yatır diýdi. Garyagdan arkan yatırdy. Muhut gözüni açyp garyagdan ýerini tutdy. Garyag diýdi. Men ölýän. Dost, men senden razydyrin. Sene menden razy bol. Alayta da şu zat üçün. Ol eli bilen döşüni ürküp aç diýdi. Garyag da oň şini ýeriniň we faýkazynyň iliklerini ýazardy. Ortak şüýümde bir hatça galba, şonu çykar. Garyagdy çykaryp Muhoda berdi. Muhot o hata garyagda goşurup söýledi. Ine şuň üçin razy bol. Araňyza düşdüm, bagyşly. Soňra da owaýaz. Men 23 ýaşymda ölýän. Emma armanym ýok. Watanyň akbaly humara goýulan wagt janyň aýan namartdyr. Ýurdumyzyň üstünden ýalkym taşýan adatlyk güneşi müňlerçe muhody emele getirer. Kakama ýaz. Ýaşyň soňunda oğlum sen adam yitirmedi. Her tüňüne bir düşmany öldürdi diýdi. Muhot soňky sözüni zordan aýtdy. Garyagdyň gujagyna on gözleri ýene-de ýumuldy. Emma bu gedek gaýdyp açylmady üçin ýumuldy. Söwüşüň sesi inne zordan eşdilýärdi. Faşistler owadan çykarylypdy. Inne olar garşylyk görkezip bilmän gaçyp barýardylar. Garyagda olar eşitmeýärdi. Ol hatda öz ýüzünden dümülenip toguranyp gaçýan göz ýaşyň Muhodyň eýýäm appak golun ýüzüne damp duran ulan bilmeýärdi. Ol hatda eline kagyzyň ýüzüne näme ýazylanyny görmeýärdi. Diňe razvedkaçylar gaýdyp gelenlerinden soň ol huşuna aýlanyp Muhodyň soğuk maňlaýyny oşudy. Ahmarly därsiň dogunum. Arym köýmez, janly dogunum diýip Muhodyň kellesini ýerde goýdy. Garyagdyň bagyr ot basaran ýaly agwady. Ýüreginiň bir böwregi kesilip arnan ýaly boldy. Ol ýene pişirdap öz içinden arym köýmez, janly dogunum diýip gaýtyrdy. Watanymyzyň adatly urunak büse göçdi. Gurban bolan gahrmanlaryň hemmeti şolawan gapdaryna ýerine ýeterilip jaýlandy. Diňe şondan soň Muhodyň kagyzy garyagdyň ýadyna düşdi. O hataçyp seretdi teskinni. Bu kagyzyň bir wagt Dursunyň Muhoda beren hatydygyny okujýam aňyr. Garyagdyň ýüzüne şu üç tetre okudy. Muhot. Men şemallerlerin her gün bir gapdarylan öwserýäli. Men elimde bir garpyz bar. Olam garyagdy. Dursun. Garyagdyň gözlerinden ýaş paýardap döküldi. Onuň Muhody ýene bir gujaklaty geldi. Arazy ýaşaty geldi. Emma inne Muhot ýokdy. Ol hol uzakdan, owaň ýeňsetinden sala göz ýetem ýerden garny gowrasyny madardan çykaryp elini bulap duran ýaly. Garyagdyň bütün oglunlukda Muhot bilen bäsleşlik edip gelinlik ýadyna düşüp, dodugyny işläp, kellesini ýaýkady. Ol köp wagtlap eline kagyzyň ýüzüne seredip durdy. Emma olyny kagyzyň ýüzüne ýekece de garp görmeýärdi. Hatta kagyzyň özüni görmeýärdi. Gaýtam özüniň sun göpadar sırdaşlygy bilen Garyagdyň akyryny hayran eden Dursunyň suraty bilen Muhodyň ganyny kellesi gedekme gedek görünýärdi. Diňe komandiriň komandasy Garyagdy ýene huşuna aýlanyrdy. Batalyon gün batar urady. Sen meni ýatdan çykar. Garyagdyny söwüşe has bişipdi. Uruşun abyny tabyny alypdy. Şonuň bilen birlikde ol Hitler faşistleriniň iň bir namart taýpadygyny bildi. Bu taýpa sehel deminiň ýokdurugyny duýsa, onda wujdanam ýok, ansabam ýok, şepagadam. O hil wagtlarda ol burnuny ýerleşen haýwan ýaly çumşugyny dik ýokary tutup göz ýer görmeýär. Öňünden çykandary bahsalaýar. Asya, kesya, yıkya, yumurya. Emma döwüniň pesligini bilse, bulardan bir zarrajym begaýrat millet bolmady ekeni.
O yeňilse gola düşse derrew sanraklap çök düşýär. Ýüzüňe diýelim barap, "Gitler kaput, Ruslar gut" diýip gıýgyrýar. Men Madyar, men Fransuz. Ay men kim? Ay men kim diýip sarnaya. Gör boljak, lehnet boljak, emma nems bolmajak bolýar. Biron düşmanyň polisiýalaryny garýagy ýerdeminin bir topar faşist soldatyny çykardy. Olar ýürüýün ýatyp, döşü bilen tüýşenekläp, garýagyň aýagyny uçurdylar, aman dilediler. Bulan bir nejitligi garýagyň ýüregini bulady. Ol ýürüni sıtyp, tüf bir gaýratdylar. Sizin 7 pıştığıda 7 gedek nälet diýip tüýkürip geçdi. Sizi öldürmäge okom gaýyp, diýir gömseň. Batalyon oba. Şäher azad edip Ulmatara tarap gidip barýar. Inni Kursk oblast doly araslarynıp Sovet Ukrainasynyň territoriýasyna girdildi. Batyr garýagdynyň şöhrady barha artýardy. Inni onuň döşüni Gyzyl Ýyldız ordeni bilen batyrlygy üçin medal berýärdi. Razvedkanyň komandiri ony özüne kömekçi salyp jogapkärlik edip berýärdi. Ol garýagda "Men seni halaýan ýerim. Sen söz getirmän iş getirýärdiň" diýärdi. Razvedkaçylar astada bir ýerini gowgurus bolýar. Emma garýagdyň iş bitirendigi, kişi göwünligi üçin ony aýratyn gowgurýardylar. Ýennam ýeti gözlü ýeterden garýagdy. Diňe razvedkaçylyk üçin eneden bolaýdym kadidirýärdi. Bir gün garýagdy takminan 25 adamdan ibaret razvedkaçy toparyna baş bolup, batalyonuň ýoluny razvedka etmäge çykdy. Dan atmagy golapdy. Garýagdy öz ursuzlary bilen duýdurman bir obanyň çetinden ýürüp, ol obadan habar tutdy. Gaýhanlar bulary, bu obada faşistleriň bir rota soldatdan ibaret bolan garnizony bar. Olar 2-3 günden bärde bijele gaýlarda gyzyllar görünür edip, pikiremeden oklar. Ören arkaýyn. Düşmanyň sany 50-60 adamdan köp dälip habar berdiler. Garýagdy howa ýagtylýança garaşdy. Howa ýagtylyp urany bilen razvedkaçyry 2 bölüp, obaň 2 tarapynyň hüjüm etdi. Faşistler hakykatdan hem häzirler ýol görür söýdüp pikir etmeýän ekenler. Şonuň üçin razvedkaçylaryň duýdanyny çözmegi ilk olar bir alжyratdy. Emma az wagtdan öýlerini dürtäp garşylyk görkezmäge başladylar. Onda da güýçli garşylyk görkezdiler. Tagaptarly olaryň stanokly pulemyody işläp, göňüň garaşdan barmak mümkinçiligini kesdi. Şep kaptarlanyň awtomat işleýärdi we komanda tez çykýardy. Garýagdy birdenke 40-50 metr ýoň ýanyna çöplüğün içinde faşist ofisiýerini gördü. Ol rotanyň komandirdi. Awtomatam şonlady. Garýagdy her ýeri şäher görmeli. Emma düşmanyň pulemyodyny güýmemeli. Gara başyna gaýetmelip, sağ tarapdan şolaryň habar ýetirdi. Şep kaptarın aklırdı, men avtomatçyny güýmärin. Siz oban kaptar önüne aýlanyp, pulemyodyň ýeňseninden barıň diýip iýerdi. Özüm faşist ofisiýeriň üstüne topuldy. Olam muny duýdy. Öz başyna bir tüýsli başa-baş göreş başlandy. Bular bilen hiç kim işi ýokdy. Bir kere bukdoklaşyp atyşyp, kä okowup, kä büsürüp, düşmanyň içine aýrylaşyp girdiler. Ofisier özüniň kastyna menen garaýaga piyadanyň öldürmän el çekmejigini bildi. Şonuň üçin onun gözleri barha ulup, nirden öz soldatlaryň sedi köpüre çykdy, şu tarapa çekilýärdi. Emma bulan baran ýerine bir soldatam galman gaçýardy. Bir başa-baş döwüş ýarym sagat goly dowam etdi. Ahyrynda da ýaşlyk, çalahynlyk, ýara kämillik üstüne çykdy. Faşistin awtomatynyň oku boşady. Ol bir tümmekker ýödüne penalap, awtomatyna täze magazin gedirýänçe, garýagdy bir böküp onun maýazyna geçdi. We muhodun gany süýnüp, gönüni şanylap bir tapgyr ok goýberdi. Şondan soň garýagdy ýene bir togutup, öýüni onuň ýanyna ýetirdi. We öýg oklaryň bitiren işlerinden göwüni hoş boldy. Ofisier gözüni ýummagy ýetişmän, göz açyklygyna jan çykypdyr. Şu geçen ýarym sagat wagtyň içinde şep kaptarlan şolýan razvedkaçylar düşmanyň goran monakykatdan bir goşoklugyň düşenligini duýup, obaň içine saltlyk bilen aýrylaşypdylar. Obaň ýeňsesi bilen aýlanmaga başlapdylar. Faşistleriň stanokly pulemyody şep kaptaryň erejetiniň geňdärligini bilip, indi iki tarapa da ok saçýardy. Garýagdynyň ofisieri öldüren wagtam şo wagtdy. Garýagdy bir elden awtomatyny götürüp, bir elden ofisieriň peşeleneli papagyny bulap ýer urdudy, öňe diýip gıýgyrdy. Edil şo wagt düşman pulemyotçylaryň oky garýagdynyň iňjigine şapylap böwütüp geçdi. Iňjigiň sünküni pytyratdy.
Garyagdy hayır etmän yaratyn dangmak boldy. Garyagdynyň üstünligini gören emma yaralanan habarsyz sağ tarapdaky razvedkaçylar pulemyodyň odunyň sogulunlygynyň peýdalanyp, onuň has golyny bardylar. O pulemyotçylaryň üstüni aly todan etdiler. Şonuň üçin minni pulemyotçylar başlaryny galdyryp bilmän, tä olaň ýeňselerinden awtomatçylaryny gelip, awtomatyň gununa bile ýeňselerini urýan çaýlar, çemgeren tarapy ok ýagdyryp ýatyrdylar. Olar güýçlü. Ýeňseledici zarbyň ýeňselerini urlanlygyny bilip, tadanaklaşıp, ellerini götürüşüp, yerlerinden turdular. Uruşun neticeden şun bile södüldü. Batalyon, ola oda demini diyinizin alanından son Gunmatar tarafı uğradı. Emma Garyagdy galmaly boldy. En seme wagtlardan beri garanky ijelerde, garly ýagyşly günlerde, okun topun astyna bile gelip bir katalogdan nahar ýep, bir şineli basyrnyp ýatan razvedkasy ýoldaşlary ýeke-ýekeden gelip Garyagdynyň elini ýadylar, hoşdoşýadylar, uzaklap oguşýadylar. Soňra gözleriniň ýaşyny tipirip, ýanyndan aýrylýadylar. Batalyon komandiriň ödem gelip Garyagdyny hoşdoşdy. Aýby ýok Garyagdy. Ana gutulup ýene öz ýeriňe gelersiň. Ölünmeýän we ýaralynmaýan bolsa, muňa uruş diýmezler diýip Garyagdyň kellerini ýypalady. Garyagdy hoşlaşyk üçin bir täwetçek bolup şonça zany çekdi. Emma bu kurdagdy bolup aýdyp bilmedi. Öýüň söwüşdeş ýoldaşlarynyň galanyna ýüregi gysyp, gynanynyň aglap gelip durdy. Batalyon ýoňa gitdi. Garyagdy galdy. Ol ýyda gospitale gaýtmaly boldy. Garyagdy gospitale getirildi. Onuň aýagy çiýişip garalyp, erebet adar berýärdi. Sestralar onu hammamda ýuwup, ýaradan alýan kabinete götürüp getirdiler. Garyagdy stollaryň üstünde her hili seslerle gygyryşyp, hykyllaşyp ýatan yaraly eskerler gördü. Kimiň yarasyny ýuwýadylar. Ak donly agdlar ak ýaşmakly ýaş oğdan sestralar. Gözleri äýnekli gartan, düdümli ýüzlü wraçlar stolla ýadylar. Az wagtdan soň baş kiruruk Garyagdynyň aýagyny seretdi. Soňra äýnegini maňryna galdyryp gazydy. Garyagdy onuň näme diýeni düşünüp bilmän gözüni tegiredi. Şondan soň eri nasilkaly iki tany niýanka gelip Garyagdyny başga bir jaýa alyp gitdiler. O bu tamam içinde de iki tane yaralyny gördü. Emma oradan tezgün çykmaýady. Olaryň ikisem üstlerine ak plastiğini çekip dik ýokoýluk seretip ýatyrdylar. Bir ýerde de agazlary ak ýaşmakly sestralar aýlanyşyp, olaryň aýratyn mülakatly salajadan gepleşýärdiler. Tiz wagtdan soň Garyagdy o kabinete ak legeniň içine salanyp bir näçe gurallaryň getirilenini gördü. Şolaryň içinde o iki tane akça pıçak gülen bir akça aýynyja başgaýyny görüp teskinni. Bir bendeňe aýagyny kesmeli bolup durup. Görüp iki ýatanyň haýty berke diýip oýlandy. Aradan köp wagt geçmänke niýankalar olaň ikisini nasil kasalyp alyp gitdiler. Olaň birisiniň aýagy, birisiniň hem erkekdi. Garyagdynyň ýüregi zızlap awudy da gürtülemäge başlady. O birim o senem aýagyň kesiljek diýip aýdan ýaly. Men aýagym kesirjek däl diýip gykyl etmäge başlady. Soňra baş hirurg gelip düşünürdi. Hirurg düşünürip duran mahala Garyagynyň her elini bir sestranyň sundugyny duýman galypdyr. Şol iki arada ýene bir sestra gelip Garyagynyň ýüzüne ak mata taşlady. Garyagdy az wagt "Be bular meni bogýalar" diýip Allah'ın çekip boldy. Soňra hiç tat duýmady. Oňa behuş berilipdi. Garyagdy gözüni açanyna başga bir giýin we ýagty tamam içinde ýatanyny gördü. Onuň daş töweregini başga da bir näçe yaraly hykyllaşyp ýatyrdy. Ol ýöne gelenden soň ozul bilen aýagynyň başyna näme iş gelenligini biljek boldy. Çünki yaraly aýagynyň öňki yarasy iňji agyrman. Barmaklary gurşan ýaly agyrýady. Ýatan ýerinden yarasyz aýagynyň barmaklaryny yaraly aýagynyň burnuna degirjek bolup gördü. Tapmady. Madaly gelmedi. Ýene de tapmady. Ýok. Ketipdirler. Dursun Mehmet agaň ýeke gydy, ýeke perden dedi. Mehmet agaň maşgalaty durmaýady. Soňky ýyllarda aýalynyň hem aradan çykmagy onu büküpdi. Bir feredip durun Dursunny. Ol hasatyna söýenip pıksok edip, "Hey inne bizde adamlyk galmandyr. Garrapdyr köşegim" diýdi.
O dursun her gedek okugyna ýa işine gitse, Mehmet ağaň yekelikden we garrylykdan izilip gözüne ýaş aýranýardy. Dursun janyň deregine bir ogurjuk galaýan bolsa bolmaýarmy diýip näradylyk bildirýärdi. Dursun okuwdan ýa işden gaýdyp gelip, kakatynyň çaýyny şöregini taýynlap berenden olsa, Mehmet ağa ýene de başyny ýakap, "Köşegim, sen aslan ha tüwelemi, hem oğlum hem gyýyryň orny taýjyk ekeniň göri. Gara amanat maşgala da" diýerdi. Soňra gözüni pürerdi. Dursun bolsa gülüp, "Anha sagryk bolsa görersiň kakajan. Men amanat däldirin, men seni taşlap gitmen" diýdi. Emma watançylyk uruşunyň uzak ýyllary, adamlaryň da, kalhozlaryň da durmuşyna ulyt göçkülük saldy. Ýaş ýigitleriň, bedawatlaryň, kalhozyň awtomaşynlaryň köpüsi fronta gitdi. Kalhozyň işçi güýji adally, frontyň ýurdumyzyň taraplary bolsa artdy. Uly kişi hemme işe ýapyşdy. Hatda Mehmet ağa da işden galmaýardy. Hasasyny hasan taşlandygyny ödem duýmany galypdy. Inna gyýylyk häýat oňa diýip, "Kaka, sen ýyl geldik şeýi gidelýärsiň öýdýän. Mundan 4-5 ýyl bolalym, bu sogadan artlap bilmedik siren bolup durdyň göri. Atyny işe iýilen ýergidip giýiş gelýärsiň. Men seni Stahanovçylyga ýadaýsam mykam diýip durun" diýip gülýärdi. Mehmet ağa begenjinden hasam dogumlyny. Onuň göwüne syryp, "Hawa gyýdym. Gyýdym meni ýeke oýma." O başyna dogan atylyp, düýäniň sırtyna mündüriljek gyýlardan nällip begenýärdi. Dursun bir gün işden öýe gaýdyp gelenine, kaka soňa bir hat berdi. "Han seret gyýdym, bile gelen hatmy" diýdi. Dursun hata süpken galdy. Ýürilke gydardy. Soňra da agardy. Bine helip düşdüke. O hat Dursunyň öz hatydy. "Muhot, men şemalläl günne bir tarapdan ýökselýäli. Elimde bir garpyz bar. Olum gar ýagdy. Muhot neresi? Ölmäk aýberäýdim-ki. Onu da ne beýle giç." Dursun gen galyp, aňarsyndan çykyp bilmän kagazyň o tarapyna seretdi. "Waý" diýenini ödem duýman galdy. Mehmet ağa allan çykyp ýerinden turdy. "Eýrik gola gyýdym, näme habar?" Dursun reňkini sürüp kagazy kakasyna tutdy. Dursun şu mahala çen ödeniň söýügi duýgulary bardy tonyp, kakadan zat duýdurmany gelýärdi. Garýagda sagaman gelse. Elbetde duýdurmaň umurun taparsa diýip pikir edýärdi. Inni bolsa ol hatyň darbyna ödüni ýitirip, hat kakasyna näme üçin? O ne hilugdudyny ödem duýman galdy. Mehmet ağa da harpyndan habarsyzlygyna garaman, kagazy eline alyp o ýanyna bir ýanyna garady. Kagazyň ýüzünde bir surat bardy da, şolem gyýdynyň elinden diýişden öýtdi. Soňra hiç tat tapman gözlerini tegeledi. Dursunyň ýüzüne seretdi. Dursun sesini çykarman, haty kakasynyň elinden alyp, onuň ýüzüne ýene bir seretdi. O kagazy ýal agaryp, ýuwaşa tanrap aşağı seretdi. O salaja pişirdap, "Sen meni ýatdan çykar" diýip gaýtalady. Ahiryn Mehmet ağaň sabarsyzlyk bilen, "We gyýdym. Hani köşegim aýtsana, bine hile hat" diýip, şo bir soranyny sorap durany üçin Dursun utanjyňlyk duýgusyny ýeňip, hatlaryň mazmunyny kakany tanyş etmek ýöründi. Ine kagazyň bu tarapyna hat garýag diýen haty. Tüweleme. Nerden ýalypdyr, näme ýalypdyr? Daşkentden ýalypdyr diýip Dursun haty ýoşa tekden okady. Dursun, men sen bagtyň baglap biljek del. Meninni sana gerek del. Men maýyp. Aýagymy ýynjykdan aldyrdym. Sen meni ýatdan çykar. Garýagdy. Dursun haty okap kagazy ýüzüne ýüdün çykdy. Mehmet ağa onuň sesini şal eşidip, hatyň manysyny onçuklugy aňşyryp bilmedik bolsa da, oňa başga söz aýtmak gerek däldi. Ol hemmesini düşünüpdi. Garýagdy Daşkentde gospitaldan çykyp, şo ýerde instituta girmäge, golumyny dowam etdirmäge taýýarlyk görýärdi. Olýam aýagyna protez goýdurup, institutyň umumy ýaşalygy jaýyna okuw ýerine taýýarlanýardy. Bir gün ol jaýyň içinde bir ýözi galyp, okawa türk adaşlardan garýagdy Sarif. Sizi gapyda şagyrýarlar diýen teleşdi. Garýagdy aňk-tank bolup nirede, gaýsy gapyň agzynda meni şagyrýarlar diýip aýranyp koridora gireni bilen tiskinni. Reňkini sürüp agzyny açdy.
düýüşdigini ýa oýadygyny bilmeýän öýden dörsemäkä bir adam gelip boýuna togusdy. O Dursun. İkisem bir ağız gepleşip bilmeýän uzaklaşyp durdular. Olaryň diňe ýürekleriň gürtüldü eşdilýärdi. Soňra garýagdy, Dursun alyp içerik girdi. Ol müýünli ýar bolup ýüzüni galdyrman oturdy. Dursun garýagdynyň ýazan hatyny görkezdi, oň ýerini kükregine gyzyp, "Garýagçan, sen menden näme ýamanlyk gördüň? Sen nip gözümdeki oturdum. Inni ýaňy diýdaryňa gowuşmak mümkinçiligine meýser bolan wagtda sen şu ýyl sözler ýazýasyň" diýip agrady. Men hey ýatdan çykaryp bilermi? Hey edilen ähtem bozulurmy? Dursun gelir. Bu bir ýyl sözler eşdernip garýagdy garaşmandy. Şoň şuýnam ol ýazan hatynyň, edin işiniň hakykatdanam Dursuna agyr täsir edenligini duýup müýnürgedi. We şo wagt munyň ýagdaýyna Dursunyň düşünmeýänligini geň gallardy. Be, düşünmeýän ýaly. Indi men ýoňky garýat der ahyryn. Garýagda Dursunyň eline gyzyp, "Dursun, ähtem ýadyma düşýär göpady. Emma sen men hatyma düşünmeýänsiň. Men senden göwünim sowap. Şeýle hat ýadamok. Gaýtam tersine şo hat ýadamdy. Oň her sözü men bagryma oturup basylýardy. Aglasym gelýärdi. Emma o haty maňa diňe wujdanyň güýji ýazardy. Menini öňkü garýagdy däl, men ýarty. Şoň şuýnam sen bagatyňa böget bolmak men oňarjak işim däl, sen şoňa düşünýärdi. Dursun kellesini garýagdyň goltugyna ýaplap, ýaşa dolan soraguly gözlerini garýagdyň gözlerine dikip durdy. We soňra şalap şyrdap, "Düşünemok" diýdi. Garýagdy Dursuny üýtgen röýtdi. Hata düşünmeýän bolsaň, söze düşünmeýän bolsaň, ynhat eret diýdi. Garýagdy iňjigini açyp pratýadyny görkezdi. "Indi düşünýärmiň?" "Ýok." "Aýagymyň ýoklugyna düşüneňokmy?" "Oňa düşünýän." "Ony näme düşüneňok?" "Bilemok." Indi garýagdy ankaryp Dursunyň ýüzüne teretdi. Emma oň ýüzünden bilip bilen zat bolman elini gysdy. "Dursun, sen näme üçin geldin?" "Seni alyp gitmek üçin." "Men näme ýüzüle barayyn? Men ömürlük mahyp, men diýmekçidi. Men ýürüýte şoňşuny ýygyňdan çykdym. Bütün daşkende sonra uzaryp seni tapdym. Sen men üçin, meniň aýrnamysym üçin, ýylyň üçin ýurdun üçin aýaksyz galdyň. Şo sebäple men seni ýöňküden iki sartyk söýýän. Aýaksyzlygyň sen watanmady goranlygyň ömürlük şaýadydyr. Bilen bütün geljek neslimiz özleriniň azatlykları üçin şu günkü watançylyk guruşunyň gahrmanlaryna, şo tanny sana minnetdar bolar. Biten kimligiň däl, artyklygyňdyr." Garýagdy Dursunyň sözlerine gulak salyp, oň üýtgemänligini, garýagdynyň aýtjak bolýan zatlaryň hemmetine düşünýänligini bilip puta guzaklady. We bar wagt mundan 2 ýyl ozal mektep gutaran günlerini guzaklaşanlaryna gören mäherli gözlerini, ogadan gözel ýüzüni gördü. Bu şonnaky ýaly güýçli mäher we joşgyny muhabbet bilen bagyryna basyp agdyna goýdy. Razy.